Gepleyer Azatlyk radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 9 marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemge salam dogan gepleşiklerimizi dinlemäge çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyna iň köp okulan habarlaryň başyny Balkanyny ykdysady kynçylyklar diňe çagalar däl. Ula adamlar hem ýarym medan aýtmagy iterýär diýen atlan çap eden habarymyz çekge. 5-nji günnäki ýagdaýa görä türkmen diýimi Talibany serkedüstü derýalardan suw alynmagyna ylmy taýdan esaslandyrılan görnüşde çemeleşmäge çagyrdy. Halkara Zenanlar günündäki sowgat alym berimi okuwçylaryň mektepden galmagyna getirýär diýen atlan çap eden maglumatlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de ulaglary ada geçirmek, gurotlyk barlygy gymmatlady, sebäbi düşündirilmedi. Türkmenistanyň pasport nowaty birinji gedek tas 2 ýyly uzatdy diýen atlan çap eden habarlarymyz köp okuldy. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlaryny okap, öz pikirleriňizi aýtsaňyz, tejribeleriňizi paýlaşsaňyz, sizden minnetdar bolarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň biometrik pasport almagyň nowatlary tas 2 ýyly uzatdy diýip Azatlygyň habarçylary habar berýär. Emeli ýagdaýda döredilýän kynçylyklaryň ýurt içindäki ýolagçylar üçin döredilýän közençlikler baradaky ýöri teşekküete geçmeden kärdeşim göderiň taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Mari vilayetiniň migrasiýa gulluklarynda daşary ýurtlara täýat etmek üçin niýetlenen daşary ýurt pasportynyň nowaty indiki 2025-nji ýylyň dekabr aýyna çenli baryp ýetipdir. Türkmenistan öz raýatlaryna daşary ýurtlara täýat etmek üçin niýetlenen biometrik pasporty diňe ýurduň içinde berýär. Emma habarçylaryň sözlerine görä, para berme usuly pasport edinmek üçin belli bir mümkinçilik döredýär. Egerde zagran pasporty 2 aýyň dowamynda aljak bolsaň, 1000 Amerikan dollaryna barabar nyrh agzalýar. Dip Azatlyk mardaky habarçysy 4-nji martda gurrun berdi. 1000 Amerikan dollary ýurtdaky aýlyklar we ilat köpçüliginiň durmuş derejesi noktaý nazaryndan aşy ýokary. Emma Türkmenistandaky habarçylaryň hem çeşmeleriň sözlerine görä, pasport edilmek üçin soralýan parany bermäge kaýyl adam köp. Adamlar daşary ýurtlarda işlemek üçin ählimlegini satyp ýurtdan çykýar. Sonra ýurduň içinde eden çykdajasyny yapmak üçin 1 ýyl işlemeli bolýar. Diýip para berip pasport alan Türkmenistanly gurrun berýär. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylar pasport almakdaky kynçylyklaryň daşary ýurtlarda okuyan ýa-da işleýän türkmen raýatlarynyň ýurduna dolanmakdan saklanmagyna sebäp bolýanlygyna ünsü çekerler. Türkmenistandaky çeşmeler soňky döwürde ýurdy terk edýänleriň hasta köpelenligini aýdarlar. Hatda döwlet edara kärhanalarynda işleýänleriň arasynda hem işinden çykyp daşary ýurtlara gazanç etmek üçin gidýänler köpelýär. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň demir ýol hyzmatlarynaky meseleler baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Koronavirus pandemiýasyndan öň Aşgabat, Serkedabad uruna gatnaýan 601-nji ýolagçy otlusynyň düzümine 16-18 wagon bolardy. Her wagtda bu wagonlaryň sany 8 diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berýär. Bu habar ýurt paýtagtyndan öňkü guşga gatnaýan ýolagçy otlusynyň wagonlarynyň sanynyň 2 adalanlygyny aňladýar. Aşgabat, Serkedabad otlusy gije günnüň dowamyna bir gedek urap kadaly ýagdaýda 19 sagat 30 minutda menziline barmaly. Emma otly ýolu bir neçe sagat köp bolýar diýip habarda edilýär. Otlynyň tyýylligi aýdylmagyna görä Tagtabazyr we Tejen sewitlerinde haýyrlýar. Demir ýolçylaryň tasdiklamagyna görä tyýylligi peselmegi ýoluň aşy köneligi, wagonlaryň azlygy bolsa olaryň ýetmezçiligi, ätiýaş şaýlarynyň bolmalygy, beceriş we hil meseleleri bilen düşündirilýär. Şol wagtda demir ýol, awtobus, taksi hyzmatlarynyň hili emeli ýagdaýda döredilen bökdönçlikler netijesi döwlet eýçiligi zerarly ýurduň ykdysadyetine, ilatyň durmuş şertleriniň goglanmagyna aýakba bolýar we bu ýagdaý görmezlik inni mümkin näle diýip synçylar aýdýar.
Adatlygyň habarçysy şäher aragatlygynyň ähmiýetini öwrenmek maksady bilen ýurdun guruýlatly Marwe şäher aglomerasiýasy bilen tapawutlanýan Lewap vilayatlarynyň häkimliklerindäki zähmet we ilaty durmuşdaýdan gorumak ministrliginiň degişli sebäplerindäki edaralaryna hünärmenler, ynamdar çeşmeler bilen söhbetdeş boldy. Marwe vilayatynyň çeşmeleriň aýtmagyna görä bu sebätiň merkezi Marwe şäheri bugun küne şäher ýakasyna ilatly ýerleriň ýaşaýjylarynyň esasy iş, okuw, saglyk bejeriş we dinjalyş merkezi bolup durýar. O bu ýerlerdäki iş yerlerinin ýylyň azalmagy we obadaky gazanç mümkinçiliginiň görülmedik derejelerde peselmegi, şeýle-de okuw we saglyk goraýyş edaralarynyň işiniň hiliniň has pese gaçmagy etraplaryň ilatyny barha kän şähere gatnamagy terýär. Murgap jülgesining guruýlatly Sakarçagy Murgap Bayramaly Mary Garagum Türkmengalay etraplaryndan şäher wazirlaryna, sowda merkezlerine, jemaat hojalygynyň hyzmat ediş işlerine, gurulşyk işlerine her gün 10 miňlerçe işçi gatnaýar. Soňky wagtlarda resmi taýdan boyun alınmayan işçiligiň derejesiniň has ýokarlanmagy netijesinde vilayet merkeziniň 60 kilometr uzaklykda ýerleşen ýol ötün etrawynyň ýaşaýjylary hem barha kän ýola çykmagy mejbur bolýar. Ol adamlar günne 60 kilometr aralygy takside geçýär diýip ýerli çeşmeler aýdýar. Mundan başga şäherdäki Energetika institutuny, ýörüýti orta hünär okuw mekdeplerini, häkimligiň garamagyna hünärmençilik mekdeplerini, çağılar sunugat we saçylyk mekdeplerini, takik we tebigi ugurlar boýunça ingliz diline okudyan, ders berýän ýörüýteleşdirilen mektepleri, şeýle hem rus dili sınıflary bolan mektepleri her gün müňlerçe okuwçy gatnaýar. Olar tapan ulagyny ulanmaga mejbur bolýar. Gyşyň sobugyna ýazyň dowamly ýağışly günlerine hususy ýa-da bir kanun hereket edýän taksileriň aglawasy ýol bahasyny epesli galdyrýar diýip zähmet we ilaty durmuşdaýdan gorumak ministrliginiň vilayet bölümine her gün etrapdan gatnap işleýän hünärmen ýol azabynyň çykdyjy harajatynyň hem üýtgäp köpelip durýanyny gurrun berdi. Yerli hünärmeniň tasdiklamagyna görä, kagaz ýüzünde vilayet merkezi bilen etrap, owa aralarynda gatnaýan awtobuslaryň jedweli bar. Emma iş ýüzünde hakykatda ençeme ugur boýunça awtobus gatnawy günne 3-4 reýs bilen çäklenýär. Bir näçe ugur boýunça bolsa aýdaly awtobus bolurly diýen ýaly dürli bahanalar bilen awtobus gatnawy köplenç bir näçe hepdelep kesilýär. Bu meselede Lewap sebätinde hem öwürlük ýagdaý ýok. Lewaply hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, bugünkü günde vilayet merkezi Türkmenabad şäheriniň jemaat hojalygynyň sowda we hyzmatlar ulgamynyň senagat we ulug ulgamlarynyň işgärleriniň ýarysyndan köprägini her gün etraplardan we owlardan gatnap işleýän işgärler düzýär. Soňky ýyllarda Sakar we Saýat, Çärji we Farap, Däni we Boýnuzyn, Halaç we Garabekewül, dostluk we döwlet etraplarynyň birleşdirilmegi, deýişlilikde ýatyrylan etraplarda işsizligiň derejesini tasdan görülmedik dereje ýetirdi diýip häkimligi ýakyn çeşme aýtdy. İş gazanç gözläp şähere gelýän owa adamlarynyň barha köpelmegi ulug ulgamyna hem uly agram saldy. Mundan öňem beýle bir ýygy gatnamadyk awtobuslar bugünkü gün içi hyryndykin, haçan görseň adamdan doly. Şäherde işläp okap öýlerini gaýdan adamlar 40 kilometr uzaklykda ýerleşen däne we 80 kilometr uzaklykda ýerleşen Seýda hem awtobus bolan halatynda minip bilseler hyryndykin ulagda dik durup, aýagy üstünde ençeme sagat durup ýol asmaga kaýyl bolýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Biri-birinden aýratynlykda ikçä kuruluşylan bir näçe hünärmeniň tasdiklamagyna görä, ilatyň soňky ýyllarda artan içki zähmet migrasiýasy ulug ulgamynda gysgly, gaýry goýulmasy çärlerin görülmegini talap edýär. Aýdylmagyna görä bayramçylyklaryň öňsirasynda ýa bolmasa ýel harasatly, ýagynly günlerde sowuk ýa asy bolanda vilayet merkezinden owalary we etraplary eýýän öýlen sagat 16-17-den soň taksi hem tapdyrmaýar. Adamlar sagatlap taksi ulagyna garaşmaly bolýarlar. Bu ýagdaýda ila darasynda häkimetlerden nägileligini, özlerinde dörýän soraglary açaçan aýdýan adamlar köpelýär. Sol sebäpden diňe Lewapda däl, sebätleriň ählisinde ulag gatnawlaryny, sol tanda şäher ara we şäher ýaky ýolagçy otlarynyň gatnawyny ýola goýmaly. Bu işi indiden beýlek gizikdirmeli däl diýip anonimlik şertinde gurulaşan yerli hünärmen öz pikirini aýtdy. Bu pikir bilen Aşgabatly demir ýol resmiýeti hem ýalaşýar. Soňky wagtlarda demir ýol ministrligine ilatdan ýolagçy otlarynyň gatnaw ýygylygynyň we ugurlarynyň gaty azlygyndan şikayet edip ýazylýan hatlar we ýüzlenmeler köpeldi. Şeýle-de raýatlaryny ençe meýillap
gatnaw bolmadyk uğurlar boýunça otly gatnawlarynyň ýoly goýulmagyny, bar bolan uğurlardaky ýygylygy artdyrmagy teklip edýärler diýip paýtagtda demir ýol ulgamyny işleýän emeller adatlygyň habarçysy bilen eden iki çak gurrun döşlügini aýtdy. Gelip gowşan teklipleri seredilenini Saragystan Aşgabatda ya hiç bolmasa Tejene çenli, Balkanabatdan Aşgabatda we Türkmenbaşa çenli, Daşoğuzdan Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna çenli, Kelifden Amy Derya ýa-da Türkmenabatda çenli otly gatnawlarynyň ýoly goýulmagy has köp haýyş edilýär. Şeýle-de Serkedabat Aşgabat otlusundan daşgaryn günne gatnajak Serkedabat mary, ýolötön mary, şäherara we şäherýäki otlularynyň gatnawynyň ýoly goýulmagy. Türkmenabat Gadojak otlusynyň ýygylygyny hiç bolmasa günne 2 gedege çenlik köpeltmek haýyş edilýär diýip demiryol emelleri anonimlik şertine beren gurrungynyň dogamyny aýtdy. Şol wagtda ýagdaýlary içinden we gowulýan emelleriň tasdiklamagyna görä demiryol hyzmatynyň ýolbaşçylary prezident Serdar Berdimuhammedowyň hut özünden geljek anyk tawsyryga ýa-da buýrugy garaşýarlar. Hiç bir ministerlik öz başlyk ýagdaýda halk wähbitli iş etmek ýa-da çözgüt gözlemek hereketini edip bilmeýär. Hemme mesele ýokardan bir adamyň islegi ýa talaby esasynda çözülmeli, adatlygyň söhbetdeşi döwlet edaralaryna emele gelen agyr ýagdaýy düşünýän adamlar bolsa-da olaryň öz pikirini aýtmakdan saklanmaly bolýanyny, bu dymyşlygyň onlar çylbäri dowam edýänligini nykdy. Ýolagçy gatnawlary hyzmatynyň hilini, medeniýetini ýokarlandyrmak ýaly bir näçe ýylda şalt düzedip boljak işleriň hem wagtyny ýerine ýetirilmezligi Aşgabatdaky demiryol emelleriniň pikirçi ilkinji nowatda prezidentiň ýyla tarapyndaky şahsy awraýyna kölega salýar. Adatlygyň habarçysynyň anonimlik şertinde gurlaşan wezipeli adamlarynyň käbiri aslynda ýurtda dören agyr ykdysady ýagdaýyň şol sanyny ýolagçy gatnawynyň kynçylyklaryň düýp sebäbini dille tasdiklanýan adat bazar ykdysadyýetynyň iş ýüzünde bökdölmegini bir adamyň çözgüdüne ýa buýrugyna baglanyp galmakda görýär. Egerde ýurtda häkim bellemekden başlap, haýsy owa haçan awtobusyň gitjekdigine ýa haýsy stansiýa çenli otlynyň gatnajakdygyna çenli prezident karar çykarmaly bolsa, beýleki döwlet edaralary aýlyk alyp beren ýyllarça emeller umumyň döwlet aparaty näme üçin gerek diýen sorag döreýär diýip adatlygyň bir söhbetdeş aýtdy. Onun pikirçe bu iş usuly ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýaz döwrüne ýoly goýulýy, ähli zady bir adamyň adyna baglamak, adat bazar ykdysadyýetine geçilmegini ýyda çekmek bilen ýurdun ykdysadyýetine, şol sany adamlaryň durmuş, ýaşaýyş şertleriniň gowlanmagyna, iş ýerleriniň köpelmegine, aýlyklaryň ýokarlanmagyna döredilen emeli päsgelçilik boldy. Bu pikir täzelikler we yerli synçylaryň köpüsi ýalňyşlygyň ähli meseleniň öwüýüniň bir adamy baglanmagy netijesinde ulalanyny hemde şuňky kynçylyklary alyp gelenligini öňden bäri aýdyp gelýärler. Odalky suwurluşy Künermeni, Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky ilçisi bolan häzir Wenede ýaşaýan ýaşul aktivist Nur Muhammed Hanaň pikirçe döwlet başlygyny Türkmenistanyň öňkü prezidentleriniň ýalňyşlaryny, ähli meseleni bir adamyň çözmeginden gelip çykýan ýalňyş dolanýarsy gaýtalamalylar. Esası bu meselelerin ulu probleması hem meseleler bir adam çözüyor. Şu meseleleri çözme için bir adam çözmeliler. Ki puğdoktan yolbaşılarına ruhsat vermeli. Olur korkuçunu yukarı çıkarıbilen ok, özlerim çözübilen ok. Ulu devletin halkının meseleleri köp olur. Bir adam başarmaz. Önkü prezidentliğim, Niýazowyňam, Urwan Ulyňam yanlışları şu. Serdar onu gaýtalamalylar. Öz awraýy üçinem halkyň peýdasy üçinem. Adatlygyň habarçylarynyň berýän habarlaryndan, synçylaryň aýdýan sözlerinden tapawutlykdy türkmen medeniýeti ýurtda uly ykdysady ösüşiň gazanlanmagyny tekrarlaýar. Türkmen Demir Ýollar Agentliginiň öz web sahypasynda tasdiklamagyna görä, ýurtda demirgazyk günorta we günnäger günwatar uğurlary boýunça köp şahaly ulug ýollaryny döretmäge gönüktirilen hemde dünýä bileleşiginiň giň gollawyna eýe bolan halkara ähmiýetli taslamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Maglumat üçin aýdylsa,
Türkmen Demir Ýolları Agentligi Azatlygyň bu meseleler boýunça düşünür sorap ýazan hatyna hiç hili jogap bermedi. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize pikirlerinizi ýazsaňyz, tejribeleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolarys.